adamlar. Men şunu size durmuşumda bir wajib waqan gurrun beresim gelýär. Ananayım. Wagt diýsem bakym geçýär eken. Wagtyň gadryny bilen adamlar. Bir ýyllyň zat eýlene seretmäken geçip gidýär. Doğrusu. Ine edil şu wagt sponsor Alayık bir ýyl boldy. Men günne ýerden turup algaýyn ip ýörümdi. Hello, everyone gaza. Öçür ha. But the flat I am. Show my strong.